Cennet qıydılar näme maşinalar gowar ýara? Gyýlar hemişe uly haýwatly maşinalary gowursalar edil sürmeli ýerine gelenne komfortny, uýutnyja maşinlar hemişe saýlaýarlar. Gyýlara edil maşinlaryň apgyjy, çekijiligi, tiýdligi gyzykly däl. Olar hemişe rahatlygy gözüňde tutýarlar. Tank 500 mil men pikirimçe erkek adamlara has gowy gelşer diýip pikir edýän. Indi biziň avtosalonymyzda zenalarymyz üçinem ýörüýte maşinlarymyz bar. Kerim görkezäýeli. Haval Julian zenanlara laýyk gelýän maşinlaryň biri elimizde biri galy doly abzorny beýlik videolarymyzda edipdik elbetde. Näme joralaň bilen aýlanjak diýsen ýa-da bir kararda aptaboýda bir kisany magalynyň bolup aýlanyp gaýdaýyn diýsen size laýyk gelýän maşinlaryň biri. Kim alsa netiýesin? Sen gaç dogry ýere geldiň dostum. Hiç ile kağıda çykdy jetjekkel maşin münjok diýen müşterilerimiz üçin 3,5-lik motor full komplektatsiýa awrýanmyz bolanlar. Maşinimiz Halij bolup gidýär. Arasda 11 model hawa. Motor korobkasyny hiç il söz ýok. Maşiniň bar zadyna garanti berip bolýar bolanlar. Maşinimizin 1 ýyllyk garaşkyl bahasyny aýdyp geçen başynda. Maşinimizin 1 ýyllyk garaşkyl bahasy $14,000 bolanlar. Dollarda $14,000. Öňünden $6,000 geçseňiz galyny 1 ýyl içinde bölüp garaşyp berip bolýar. Salonçuda adından bir görkez kör. Görüşüňiz ýaly maşin şeýle arasda da hem gaty bir azab edilip taýlanan maşinaň bir ýerde. Öz ayajyny radnoja diska tirjinne dur. Teýerler zatlar paket. Bir ifaraçyklaryň adından bir görkez. Hemmece zady 100% taýanjak trolanlar. Arkayn habarlaşmak üçin telefon belgilenmez 63 940 yerleşen yerimiz Sakarçay ýoluň uğruna Sinbat Stayanka. Arkayn jaňlaşma bolanlar. Terede öýde oturýan 2 sanatdan pultuar o telewizoryň ara öňki telewizor, eski telewizor özüň näme kedenýetiň ede oturmaly. Indi sewdarda onunmyň güni gello. Özüň atadapda maňa diýen atjaň. Awamy köne siýenanam alyp minösün geleno. Dogrymy? Öňünden $10,000 geçýän olanlar 1 ýyllyk 12 aýlyk garaşkyl berip bolýan siýenanam. Gaharyň getirýär gapy ýapylan ok güzel depýän öýde ýapylyp dur. Hiç ile ki kösönüş gerek gal. Platinum 1-nji klass siýenam olanlar maşinymyzda ütköşük degim ýok. Hiç ýerde 2,5-lik motor hibrid bolup gidýär. Gelwrin köçüne markadaly ýylym arasy 23-nji 11-nji aý 24 model bolup gitýän olanlar. Ütköşük maşinymyzda geçim zat ýok. 56.000 geçenje hawa kilometrdedir. Mille däl olanlar kilometrde 56.000 geçenje multrul ekoşuny oturmak gerek. Pol 1-nji klass olanlar. Ýok, ma 3,5 motor gerek. Hawa hibrid gerek. Gelýän degerde. 2010-njy ýyl siýenamda olanlaryna görüşüňiz ýaly bunyň berip bolýan olanlar öňünden bir paçkatyny geçseňiz galyny bir 10 kaya bölüp berip bolýandyr. Ýene sneşke görnüşi bilen many. Ýyly 2013.000. Bulam L klass bolup gidýär. Bulam 3,5 motor 2010. Muňa öňünden $10 geçseňiz munyň 1 ýyllyk 10 kaýlyk garaşkyl berip bolýar. Munyň bahasy $20,000. Munyň kredit çykýan bahasy olanlar soraýan zadyň iň gyzykly zady $35,000 etip berip bolýar. Nagat gözläýäňizde de şondan ardan ýa-da tapmaýan olanlar arkaýyn görüp bilýäňiz bir kördün zadyny. Maşyny bir madras ýok. Habarlaşma üçin telefon belgilenmez. 63 940 galy berse-de profilimize de durandyr. Yerleşen ýerimiz Sakarçay ýoluň uğrundan Sinbat Stayanka. Gollo sizden, netije bizden. Onlar 2010-njyň awalony kime gyzykly bolsa, 10 kawalonyň bahasyna olanlar. Maşin taýanjak edede. Süýjürde gorkuzmasyny. Tivet sneşka 3,5 motor, daşrakdan hem gorkuz aýana radnoja diskajigy 4 teker täze ýylym arasda 13. Gelne salonjyň zan gorkuz. Maglular maşynyň bahasyny belläp geçemizde 1 milyard 550. Täze pullanyp 310.000 manat. Onlar üstüne gelýän gowlaş sowda edip bolýar. Gorkuz salonjyň zan. Bir kazan tuttu gorkuz. Tiketka 13. Salonjyň gorkuz. Padagraf, abagraf hemme zat ba motor klip gorkuz ýa-ni multrul patologçuda alcantara üstü demir kıysa olup gidýär luk ýok. Kime gyzyk bolsa habarlaşyp üstüne gowlaşyp sowda etjek. Ab men ýagdaýym ba habarlaşyp aşak nomer belläp goýjak. Habarlaşyp onlar kaptanlar zatlарда batystyryň awalon gözläpler olanlyk öňünden çykyrýarlar. Habarlaşyp onlar maşyny görüň.
Üç köşk digin zaten yok. Yok bir kırın. Bu furgalı ne maşin digin yok. Arat taza da. Ön kula boğacağım zavos koy. Tayinca kime kadar zavos koy. Kime gerek olur havarlasın olmuyor. Şu maşini yigrensim yani. Hiç maşini yigrenemok. Sebebi şehirde 10 maşinin 8'i şular yalak. Bu maşinin yönü renki Snežka. Rolü multirol, klip okaya hiç il mesele yok. Tiptronika, Scorfi. Maşinin probegi 130.836 km geçen. Pasti paket. Yokorsam panorama. Arkayın açıp yapılıyor. Aksam sıra çoğunlar için açıp sırmayana katı kovu maşin. 3 tane rejimi Eko, Normal, Sport. Buna bassan gol maşin Mercedes-Benz oluyor. Son için normal koyup sürüvermeli. Maksimum probeg 240. Köp kemerlerde şurayalıq yok. Mene birinci safar qabat gelyen. Birinci safar göryen. Sizden da kozu ak qara bir hil üyt köşk sizden ya. Yürüyütü bir adam için çıkarlanıyalıq maşinna qatı üyt köşk maşin eken. Podografan bar eken qızdırıya soğuca hiç mesele yok. Degim yağdayım qıysqaça aydamızda eyesinden soradım. Kapottan sadece degen ya gon öz işlenen hiç şeyli kapotla çalışılmadık orijinal öz kapotu. Bagajım gon şeyttim açılıyor. Bagajı yönü kapaken alan adam qoğuca hımsiska ver ya. Hiç şeyli moy kadar da gitme gerek. Öz gupkosu var. Teker penası var yine. Teker qaralama olsun. Moy gerek değil mi? Özün ille geç vermeli. Oturuyup beytsanım yapılıyor. Pakrişka 144, diska, radnoy diska hiç şeyli renk görmedik. Özüm bir hili hamilyon yal öftu. Dastan söyleyeceğine başka renk, yakından söyleyeceğine başka renk. Yürütü sıra çoğulunun sırayacak maşini. Maşinin renki qovu oluşuyalık bir zekemma. Maşin ahal nomer, aşkavat nomer bolonu 5 vilayeti atına edip bolya. Kredit yok, bakası 380 manat. Abi ben yağdayım dına pul bilen. Şu maşini alan adama tergan kaşıl yok, soğut. Hemmeňize salamu aleykum. Всем привет. Canım sağım dostlar. Dostlar bir kiçirek abzor etjek size kan kelleňizde mağrut projekkel. Kiçirek desem reski geçirip koýarym men o videony. Karoç naq çykýanda adamma kredit çykýanda adamma gorkudayn. Ine dostlar, bula BMW birinci seriya. 2007-nji ýyl. O, ikilik motor mekanika. Birden kim mekanika sırp bilýän bolsa, şunu arkayn kredit berip bolýar. Bakasy 200 000 manat, elingdäkini geçiren galan aýda geçýän. Ine şu kredit bolýan maşin, içine bir abzor edelgen. Ine dostlar, monitorcuk var içinde, içinde darasaca. Esasy zat mekanika, şonu ýatdan çykarman kim mekanika sırp bilýän bolsa habarlaşsyn. Soň bir uzak ýoldan gelip aýtmadyň diýmän. Men aýdýan kapodum şanam gorkudayn size. Ine dostlar, kapodum aşağı. Ne bagajı kiçik bolsa da normal, elbetde. Bu maşinin adı Mitsubishi Lancer 2009 model, motor ikilik. Bu maşin diňe naqd töle muň bakasy 120 000 manat, kredit yok. Häzir içine mabzor edel görün. Awa monitorcuk baly uzadı ba. Kanserlerde işlep dur. Ama bunu yup yetişmedi. Bağışlan. Bu yine RX 21 model. Full maşini abmen edip bolya. Kredida edilver. 5000 watt yal yetmese edip bolya kredit dönüm. Bakası 30 000 dostlar. Arkayn habarlaş verin. Abmenen baly boy maşini içine mabzor edil gelin. RX kapodum şağladım arasaca täze da dostlar. Hemmeňizi Hudaý etdirsin birinçilene. Motorum 3,5 ýatdan çykaryp duraýtmaly. Ine dostlar bu 2011 model BMW X6, legendarny BMW X6. Üçlük X-Drive. 4'te de bolýar da. Ine dostlar içine abzor edelim. Manam abmen edip bolýar, senlik maşinaňyz bilen
İsteseniz qımmat maşin ködürläp bilersiniz, isteseniz öz bilen deň maşin bahasy 400 000 manat. Köne pullan 2 milyard bolýar. Gelýän dilhat ýazyşýas, maşin alyp arkyn gidibermeler dostlar, janyň sag bolsun. Ni haýsy welaýet bolsa da problema ýok. Bulardanam sahal mahal ýetmese az bolup garaşyp bolýar. Görüşýänçek. Telefon belgemiz 64 88 11 dostlar. До встречи. Orma bolon alacakmı? Köne model avalonmy? Aa. Täze model bolmasa bolýar, merdanjan. Aliýatony şulap zor edildi. Bol. Merdanjan, bazarda şu modelin gadyryny bilmediler müşteriler, bilýärmi? Näme üçin? Näme çünki? Tanımadılar. G70 diýsek bilemok, bir üç göçüjek tanınmayan maşin hatap etdiler, bilýärmi? Aa. Inni näli? Inne drone ogam elim. Inni drone ogam aralarda näme sana gitdi, doğru dämi? Aa, aýdym. Bu modellerli, bu 3 turbo G74 de, ey dostan şoň roluna turýan ha. 340 sürüp barýan kam diýdim bu. Siz eňle gujokla ýa-ni ekene o. Hemme zat fuly. Gaza basma merdanjan. Para men äwer 340 000 ýaly oýnady nokta. Inni bazarda gadyr ol urat şoňda içiniň salonyna teredäýdi. Özüm sidýenine çenli knopkaly elektrony dostan öň kapyny açyp görkezini. Gatarasy da üýtgüşi özüm. Pişme salon remenlerine çen bilýärmi? Dadal dizaynçyny görýän özüm panorama. Ina elektron sidýeni merdanjan. Şun mara izin dar görseler bilýärmi aýagyň aldyryp başga aljak bolup bunu ýatyp gidip bolýar da şoň üçin. Arasda maşiny bildir ýa. Panorama ken. Panorama özüm Lexicon audio sistemi, pişme salon, kozularym täze. Berde täze gelip münülmedik merdanjan. Aýaga mislen pakriskaly özüm bir mene haladym şunda. Ýok, o maşinli. Dizaynçyny görýärmi? Näme ýatdy diýär o? BMW Mercedes urun berýär do. Mesele ýok. Senem Ben duýgusyna berýär ýa. berýär, anana. Onum jogap berip bolýar şu sözde dostan. Müsterim arkyn gelip roluna otursalar, wapşe başga zat. Galograma var, bas kamera var, panorama var. Özüm sorulyan modelden biri infuli 3 turbina. 3 turbina 4 dedi. Nerdanca bu arada näme aýdy biljek? Ýüreğiňizde. Jenestene bowtan ýa. O plon korja taýýarjak maşyn. Taýýarjak, allyň münnüň gitdim kemçilik ýok. Hormatly müşterilerimiz elimize täze geldi. Degmi, diňe bumper bilen kapot uçşagyndan ýeňiljek iten içine geçmedik. Gatarysy ýylym 23-nji ýyl merdanca. Bawa üstüne gelseler abmenem eder. Azawly pul ýetmese inşallah garaşan berer. Bawa. Dogonju maýda. Oňa da meň diýerek bir kilýa meň detmelmi? Meň diýýär edir bu kisin meň detip bolmaýar. Aýdyk geçäýdi oçan şu barda. Haýsy vardy? O adam bu bardy. İkisi bardy diýeňiz. İkisi sport. Bula JR Sport, doğrudan karol. JR Sport. JR Sport. Benim G70. İkisi sport ýyny maşynyň aksentini berýän maşinler. Kime gerek bolsa habarlaşyň bahadyny aýt. Bakasy 26500 format. Aşgabatda avtomarket dukany full maşinlaryň mekany. Şu maşynyň bakasy pesimden 15 000 durýan, diýsem bu maşyny misal üçin aýdaly adamlar paket maşyna alsa-da şu maşynyň eýesi ýaly seretýär. Hiç kime sereden o. Diýsem maşyny pitno ýygyrt hiç zat ýok maşyna. Öňüne çenli brown plonk edilen maşyna ara eýesi. Data stepin gowsaklaýar bol nili 90 okudyň maşyny ýöne maşyn 22-nji ýyl ýa içem eýse gitmedik. Arasda sanlykdan çykarlan avalon şu. Kimde şolay avalon baý bolsa kommentariýa ýazyň oglanlar deňeşdirip bolýanlar. Diýsen men gaty gowunum etdi. Ýakyndan görkezeli gel. Müşteriler ala 22 maşyna bolýar swejde içine da seredäýdi. Arasda zavodskoy kojasyny no. Seret. Kapodyny açyp motoryny görkezýär. Saçyň dara bermeli motor bar. Gel kapodyny açyp görkezeli. Müşterilere oglanlar maşyny söýýüňizde şeýdip söýmelini bu jaslaryna da antiradar. 99-njy ýylyň maşyny muňa sereda. Hemme zat bolt original öz zatlar dur oglanlar. Türkmenistanna nomer azim Avalon'dan biri kapitalkadan çıkarılmadık arasda öz zatlar oglanlar. Arasda şeýle bir arasda gowunum etýär şu maşyny. Kimde şolay baý bolsa görkezin oglanlar. Galandan
biz bilen habarlaşyň oglanlar, işiňiz uğurna bolsun.